daşy ýurtlarda ýaşaýan migrantlaryň ençemesi Türkmenistana dolanmaga gorkarlar. Tebe olar köplenç halatda daşy ýurtlarda resmi däl ýagdaýlarda ýaşaýarlar. Olaryň köp bölegi bilimsiz we ellerinde hünäri ýok bolan üçin agyr hapislerde işleýärler. Olaryň gazanýan aýlyklary kä halatlarda ýaşaýan ýerinde resmi dokumentler düzeltmek üçin hem ýeterli bolmaýar. Çünki olar käte işsiz hem galyp bilýärler. Ýa-da ýaşaýan işleýän döwletleriniň diline, kanunlaryna düşünmekde kynçylyk çekýärler. Şeýle ýagdaýlar öz başyma da geldi. Şonuň üçin olar köplenç bir kanun görnüşde işleýärler. Öz ýurduna dolanan halatynda bolsa, yerli hökümetler olary deport edýär. Onun üstüne Türkmen hökümeti hem 5 ýyla çelli deport, ýagny ýurtdan çykmak gadagançylygyny höwes bilen giridýär. Bir näçe ýylyň dowamında Türkmen hökümeti resmi taýdan raýatlara daşy ýurda çykmak gadagançylygynyň sebäplerini düşündirmän gelýärdi. Emma soňky döwürde munyň üstü açyldy. Türkmenistanyň hökümeti migrasiýa hakyndaky kanunyň 30-njy maddasynyň 1-nji bendiniň 8-nji bölümini öz halkyna garşy ulanýar. Ýagny Türkmenistanyň raýaty daşy ýurtlarda bolan döwründe adam sowdasynyň pidasy bolmagy, gulçuluga duçar bolmagy mümkin diýen howatyrlanma bolan ýagdaýynda raýatyň Türkmenistandan gitmeli wagtlaýyn çäklendirilip biliner. Türkmenistanyň hökümeti haýsy kriteriýalaryň esasynda bir adamyň daşy ýurda gidende gulçuluga düşmeginiň mümkindigini anyklap bilýär. Bu kanun siyasi häsiýete ýa we şu kanundan peýdalanyp islendik adamyň daşy ýurda çykmagyny päsgel berip bilýärler. Şeýle ýagdaý ullakan paraxorluga ýol açýar. Bundan köp hökümet işgärleri peýdalanýarlar. Bu haramzadalara biz garşy, şeýle kanunlary bize garşy ulanylmagyna biz garşy.